Ýaňky defteri Mesnewide gelýär. Mesnewi defteri penjimde gelýär ki, Iblis wagtyka Allah Tagalaň dergahyndan kowuldy diýýär, şonda muhtelif zatlar oňa piş edilýär, ynsanyň malyny gümrah etmesini, gümrah etmeden üçin. Bir zat tagaza etýär, gyzyl ber diýýär, kümüş ber diýýär, falan ber diýýär, falan ber diýýär. O nihaýatdan şi heleý intihap edipdir diýýär şu kafir. Şi heleýniň üsti bilen jamaa näme etýär? Fesat ýaýraýar musulman dogan. We sen bu gürrüňde aýtmada ki, Hawa, bi nagadar örtügli boldugyça, zat etdi bolsa, gaýtam jama beter muny gözlejek bolýa. Belki, ýüzi-gözi açyk bolsa, şu form daran bolsa, atdy bolýa. Soram bu zatlar bilinmeýä. Sawaýy, ýagny dine diýanet kibir, şuň özi bir haram zatlygyndan başga-da, biz Türkiýede özümiz bolup gördük-de. Şo taýda şu şaar bardy. Ka, bu taýda hiç kim hiç kim bilenak, hiç kim hiç kim gözlänak. Men diýdim, dur diýdim. Siziň şu düşünişiňiz ýalňyş diýdim. Aňyrda iki däne zenana gelýär. Men gözde sen diýdim. Şu iki zenanalar gelýär şu taýdan. Bir bet şekil, bet suratynda. Bet halatda hijap taýdan gelýärler. Men gözde şony kim gözleýär diýdim. Şu taýda gelip bilen türkler kän gözleýärmi, iraniler kän gözleýärler. Nahaýatan da şu türkler iýjek ýalak Nahaýatan bar ahim o kenara çekdiler şolary. Şolaryň gürrüň etmän durlar musulman dogan. O bu da bir feribiki jamaat şu gün bar ahim. Bu zatda atdy bolýar. Musulman dogan iýip içmeklige atdylyk bolmar. Ynsan hiç wagtda iýmeden ganmaýar. Ynsan hiç wagtda içmeden ganmaýar. Her näce dökülip dursun şak. Ýene ajygan wagtyň iýersiň. Ýene suwsan wagtyň içýärsiň. Ýene üşüýän wagtyň geýýärsiň. Bu bir tebigy nyýazlar iki ynsan Allah Taala wujudyna goýupdyr. Muny halal suratynda, halal ýerinde bar hem etmek gerek. Şo zatlary öz wujudyňa, şo suratynda ispat etmek gerek.